Hakiki ölünden soň garaşylmadyk ýagdaýlardan gaça durmak üçin Haramdag Berdimuhammedow ýurtda häkimiýeti birleşdirmehi çatlaşdyrmak kararyna geldi. Munyň üçin güç ulanyjy pudoklaryň ýolbaşçylaryna resmi haýwatly basyş arkaly käýinç we agressiv duýduruşlary elan etdi. Netijede ýurdun howpsuzlyk geňeşiniň başlygynyň ihtiýarlatlaryny ogly Serdar Süprühü berkitdi. Mundan başga da Serdar Süprüh Hakiki prezident Haramdagyň adynyň Türkmenistana has köp wekilçilik edýär. Ve şu esasda döwlet baştutany wezipesine bäddeşsizlik esasyna goşa durmak içine saýlanjagy hakda düşünje. Bu turgusy siyasi netije hükmünü halkın aňyna siňdirilýär. Serdar Süprüh harby eşikli adamlaryň öňünde görünmehi barha köpelýär. Bu bolsa Haramdagyň umumy diktaturasynyň güçlenýändigini görkezýär. Türkmenistanyň kim-kimden harby huntasyny öwrülmegine sebäp esasy ýurdun güç olanyjy toplumynyň ihtiýarlaklaryň gaýtadan paýlanmagy. Şeýle de bolsa Russiýa Federasiýasy bu siyasi manipulasiya hiç reaksiya bildirmedi. Russiýanyň prezidenti Sankt-Peterburgdaky iktisadi forumda näçe haýwatly goşa durnak içinde harby görünse de Haramdagyň dokmasy bilen duşuşmak islemedi. Adam yolu, adat yolu, atlanan